Balkan vilayetinin Türkmenbaşı şäherinde durmuş we ýaşaýyş maksatly binalara aktarylýan agyz suw üpçünçlügi kesildi. Bu ýagdaý esasanam köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylaryna yaramaz täsir edip, olaryň gündelik suw üpçünçlüginde dürli kynçylyklar döretdi. 25 aprelde kesilen agyz suw üpçünçlügi 26 aprelde gün ortany çenli hem dikeldilmedi. Häkimetlerdiňe 25 aprelde akşam saat 6:00-6:30 aralygynda 30 minut suw aktardylar. Bu ätýaşdaky suw gorundan goýberildi diýip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 26 aprelde aýtdy. Şäheriň suw edarasynyň we öý dolandyryş müdirliginiň resmileri suw üpçünçlüginiň kesilmegi barada anyk maglumat bermeýärler. Ýöne yerli suw hünärmenleriniň bir näçesi munyň sebäplerini tutuş şäheri suw bilen üpçünedýän turbolaryň ýarylmagy bilen düşündirýär. Bereket etrafından gelýän Balkanamatdan Türkmenwasa tarapda 36 kilometrdaky ulu suw turbolary ýaryldy. Netijede Türkmenwasynyň Janka ýasys tuplumyndaky agyz suw zawodyna gelýän suw kesildi. Dip suw hünärmeni anonimlik şertinde aýtdy. Habarçy geçen ýyllarda şäherde suw üpçünçlügi kesilende jemaat hojalygy müdirliginiň we suw edaranyň işgärleriniň ulu suw daşaýjy ulaglarda suw getirip ilata paýlandygyny aýdýar. Ýöne bu gezek şäherde şeýle çäreler göze ilmeýär. Bu ýagdaý ilatyň hususan da köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň gündelik durmuşynda dürli bökdünçlikleri döredýär. Ýaşaýjylar düýün giýişlik ýarym saatyň dowamında çeleklere dolduran suwlary bilen oňmut etmäge çalışýarlar. Käbir hojalyklar 100 litrlik çelekleri suwdan doldurup aldylar. Olar bu suwy içmek, ýuwunmak we hajathana zerurlyklary üçin tyşytlap ulanmaga çalışýarlar diýip habarçy belledi. Şäherde 5 litrlik gaplanan agyz suwlary 12-15 manat aralygynda bahalanýar. Habarçynyň sözlerine görä köpräýet içmek üçin bu suwdan peýdalansa-da olaryň muny hajathana we ýuwunmak zerurlyklary üçin ulanmak mümkinçiligi ýok. Adatlyk şäherde suw üpçünçlüginiň kesilmegi we onuň sebäpleri barada Türkmenbaşy agyz suw müdirliginden kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 26 aprelde ikindine çenli ýygyderli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Habarçymyz şäherde dürli sebäpler bilen şu ýylyň başyndan bäri adyndan 20 gezek suw üpçünçlüginiň kesilendigini, ýöne yerli häkimetleriň meseleni çözmän gelýändigini hem belledi. Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanyň dürli künjeginde suw öndürmäge we arasalamaga niýetlenen kärhanalaryň hemde suw basyş deshalarynyň ençemesi guruldy. Munyň bilen bir wagtda şäher ýerlerinde turbolary täzelemek ýa awatlamak boýunça ýygy-ýygydan gazuw işleri hem geçirilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanda suw üpçünçlügi meselesi onlarça ýyl bäri çözülmän galýar.